men oğlanlaryň hususan sowatly dostlaryň bir soragy bar. Ozullan baş soragy gulagy ol kakýa. İslam gowdin musulmanlar nätdirip ketdi onu. Dogry diýe, hakay diýe. İslam emniyeti aydiye, İslam gönülmeni aydiye, men hemmemiz Kur'an-ı Kerim'de Resulullah'ın yaşayışından aydıp, eşitip bäs hemmemiz bilip bäs aslan. Hop şu aydiyan zadi, öýümizin içimize giyik göreli, erheleyin arasını riayet edilýär mi? Ya erheleyi dağda bahanaň ýerinden biri-birinden sawyjak bolup, bahanaň ýerinden biri-birinden uruşjak bolup, bahanaň ýerinden ara açyljak bolup, kafirin kefini kulak asyp, judaý ýaşap, ýeke ýaşap, bir zinana hamany ýek filmlerden görüpdir, ya bir başga hariji filmlerden görüpdir. Bir zinanalar meselen ýeke ýaşaýarlar. Ya bagşlaryň talak alypdyr, ya şoňa meňdeş, erinen hemme zatdan ýeke ýaşap zindigi ýetip ketdi. Şoňa görä bir filmleri görüpdi, ha şu жерде ýaşasaň boljak o diýip, ay men dünýeden sert, ay men dünýeden bidar, ay men näme? Kim? Maňa meňdeş mümin musulman adamyň oglugydy. Allah Taala ve Resulullah'ın din ve diyanat ve Kur'an-ı Kerim ve nurani gurrunları yerekitmeli ham. Cami'a kulukon verirler bolýarlygy ve juwan oglanlara fikirlerini ve zihinlerini harap bolup da dinin etek düşmekligi bu kulli cami'a verir bolýarlygyny alajak fikir etmeli diýelmi? Näjire o ham aýdýanyňy hak görürüm. Musulmanlar ýerde, İslam ýerde. Dogruja görürüm da. Hatta aslın din gurrunu diyen bela fitnehaya ahir zaman muhtar imanlı doğullu Hudaýdan fakat dua edeýin bir şu dünýeden iman menen geçmeli bolaylyň şol kan dua edeýin hemme yerden tut derdimiz kan mescide gatnapdy 5 wagt namaz okypdy 5 nefer 6 nefer adadyk jemaat köpsi biri bilen kepleşen hak o mescidin o tarafına durdu o tarafına kaçıp barya o tarafına o tarafına kaçıp barya näzir o musulmançylygyň içinde emniyet bar diýjek. Näjire keypçilik bar diýjek. Ola öýün gurrunu, bir de mescidin gurrunu. Ya ilgun jami'aň içinde gözlep gör. Ya aslan men din kepleýän, men nämet diýän men sunnatdan aýdýän, men Rasulullah'dan aýdýän niptu, emme bir-biriniň kanyny hor, bir-birini ýejekden nähilli bol ýaşaýak diýler. Näjire musulmançylygyň içinde oham adam aýtmaly, musulmançylyk döwri abadlyk bar diýip näjire adam agdyna aljak. İslam'da var, Kur'an'da var, Muhammed Peygamber'de var. Hatta kan kafirler ve Müslüman bolýarlar şolaň aýdýan kefi var. Hudaýa şükür biz musulmanlar görmäkak evvel Kur'an görtürdi. Tekrar edeýin. Kafirler iken musulman bolýar şolar näme diýe? Hudaýa şükür musulmanlar görmäkak evvel Kur'an görtürdi. Eger musulmanlar biz görsek hiç musulman bolmardyk diýerler. Ama evvel Kur'an görtürs, ey bu hak gurrunlar näme, ey bu nur gurrunlar näme, ey bu günün mük gurrunlar näme diýip içine girýäs. Ama musulmanlaryň işi ýok diýip aýdýarsypdyr. Ene bibennede İslam nahat gowy diýipdir. Fihi amniyetud dunya we rahatul maut. Dünýäňde de keypçilik bar, ahiretinde de keypçilik bar diýipdir. Hacyň içinde Hacda hud Kur'an-ı Kerim'de var. Fela rafata wala fusuqa wala jidala fil hac. Hud Kur'an Allah'ın kelamı. Hacaldinde cidilleşmeler diye bir pırtkal, bir miwan üstüne yakalaşıyor hacılar. Näjire o musulmançylygyň içinde bir kafir ýurtda şol kökelmeli, ihramyň içinde öýde, Mekke-i Mukarremaň, Medine-i Munawwaraň hoteliniň içinde bolmaly ýagdaý garşylar. Aýa İslam musulmançylyk adam utunya aýtlanna. Adam öýle kiçilýä gurrunga girende. Merde amal bolup hakykat İslam näme diýerligini düşüneýdik. İslam'a girse adam dünya ahirete abad. Näme diýip? Allah